Şunun bilen baglanykda hormat prezidentimiz iş maslahatyna Newtka toplumynyň işini kämilleşdirmek bilen baglanşykly meselelere ünsüjekdi. Ýurdumyzda ýokary tehnologiýaly we ekologiýa taýdan arasy innowasion ykdysadyetli tenagat taýdan ösen öýrümçük döwletleriniň birini öwürmek möhüm gezip bolup durýar. Şoň bilen baglykda Newtka toplumyny ösdürmekde gasymy öýrümlerini ýokary goşulan bahasy bolan öýrümleri öňdürmek üçin tebii gady netijeli ulanmak ileride turýan ugurlaryň biri bolup durýar. Şu maksat bilen soňky ýyllarda Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň 8 milliard 800 milyon dollarynyň gorak meçörde daşy ýurt kar serişleri çekildi. Şol serişleriň häzirçe çenli 90 göterimi öýleşdirildi diýip döwlet başçylaryna aýtdy. Kar serişlerini öz wagtyna gaýtarmak, aýratynda çeklen serişleriň hasabyna gurulan tenagat kärhanlaryny taslama kuwatyna çykarmak wajypdyr. Hormatly prezidentimiz toplumyň öňümçük düzümleriniň işini kämilleşdirmek, kardallanan serişleri gaýtarmak bilen baglanşyk meseleleriň ýerine ýetirişi bilen gyzyklanyp, toplumyň ýol başlarynyň hasabatlaryny diňledi. Hormatly prezidentimiz ilki bilen döwlet ministri Türkmenistан döwlet kanseriniň başlygy Amanow söz berdi. Amanow ýol başlygy diýen düzümlerinde alınıp bolýan işleriň ýagdaýy, döwlet başlarymyzyň konsern tarapyndan alynan kar serişlerini öz wagtyna gaýtarmak boýunça beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmek babatda durmuşa geçirilýän maksatnamalaryň işler barada hasabat berdi. Bilinçýäli häzirki wagtda konsern boýunça kar serişlerini gaýtarmaga degişli galyny meçörni, tebii gazyň goşmaçy mukdaryny, tuğlanlaryň gazy, kükürdi, eko 90 kysymly benzini daşy ýurt bazarlaryna gerlemekden gelip gowşak serişleriň hasabyna gaýtarmak gözüňde turýar. Şeýlekem milli liderimiziň ýygyderli tagallasy netijesinde döredilen mümkinçilikleriň esasyna şu ýylyň mart aýy boýunça төлek borçnamalaryny hasaplaşmak üçin ähli zerur işler alınıp barlýar. Hormatly prezidentimiz hasabat dinläp, Türkmenistан döwlet konserni tarapyndan çekilen kar serişlerini öz wagtyna hasaplaşmak boýunça ýöňde durýan wezipeleriň üstünlikli ýerine getirmek orna ähli zerur tagallalaryň edilmeligine ünsüjekdi. Şundukda bu düzümün öýrümçük kuwatlyklary döwre barplaşdyrylmalylar, onuň işine täsir tehnologiýalar we sanly ulgam işin ornaşdyrylmalylar. Häzirki döwürde dünýäde emele gelen çylşyrymly ýagdaýlary nazara alyp, konserniň işini döwrüň tarabyna laýyk derejede guramak, maliýe serişleriniň öýleşdirilişini ýygyderli gözükçülükde saklamak meselelerine möhüm ähmiýet berilmelidir diýip döwlet başlarymyz bellädi we bu gurda bar bolan mümkinçilikleri netijeli peýdalanmak babatda anyk tapşyryklar berdi. Soňra Türkmenewit döwlet konserniň başlygy Baýgelliýew häzirki döwürde konserniň düzümlerini alınıp bolýan işleriň ýagdaýy, çeýlekem neft-gaz enjamlaryny satyn almak barada baglaşan şertnamany maliýeleşdirmek maksady bilen daşy ýurt kar serişlerini tapgyrlygyň esasy gaýtarmak boýunça alınıp bolýan işler barada hasabat berdi. Bilinçýäli häzirki wagtda çeklen kar serişleriniň galanysyny nowat tertibine laýyklykda bellenlen möhletlerde büyükdünçlik gaýtarylýar. Şeýlikde bu orada öňde durýan wezipeleriň üstünlikli ýerine ýetirmek orna maksatnamalaryň işler alınıp barlýar. Hormatly prezidentimiz hasabat dinläp, çeklen kar serişlerini wagtyna gaýtarmak üçin kärhanalaryň öňümçük kuwatlyklaryny artdyrmak, olaryň işini döwre barplaşdyrmak we öňümçüge häzirki zaman usullaryny, täsir tehnologiýalary ornaşdyrmak meselelerine möhüm ähmiýet berilmeligini aýtdy. Şundukda kärhanalaryň taslama kuwatyna çykarmak orna zerur tagallalary edilmeliler. Munyň özi kar serişlerini öz wagtyna gaýtarmak boýunça ýöňde durýan wezipeleriň üstünlikli ýerine getirilmegini, iş öňdürjüliginiň artdyrylmagyny we konserniň eksport mümkinçilikleriniň ýokarlandyrylmagyny üpçün eder diýip hormatly prezidentimiz belledi we konserniň ýol başlaryndan bu işleri bir gözükçülükde taklamagy talap etdi. Soňra Türkmen Geologiýa döwlet korporasiýasynyň başlygy Roziýew ýol başlygy diýen düzümlerini işleriň depkinlerini ýokarlandyrmak, çeklen daşy ýurt kar serişlerini wagtyna gaýtarmak boýunça döwlet başlarymyzyň beren tapşyryklaryny ýerine ýetirmek orna alınıp barlaýan toplumlaryň işler barada hasabat berdi. Hormatly prezidentimiz hasabat dinläp, düzümleri täze öňümçük kuwatlyklaryny döretmek maksady bilen daşy ýurt maýa goýumlary, şol sanyna kar serişleri çeklenine, olaryň gaýtarylmaly möhletiniň kesgitlenişine, kar serişlerini gaýtarmak möhletleriniň alalyşygyna üren jogapkärçilikli we hemme tarapyny esasy kemileşilmeligini belledi. Çeklen kar serişlerini bellenlen möhletlerde gaýtarmak üçin kärhanalaryň öňümçük kuwatlyklaryny artdyrmak, olaryň işini kada laýyk ýola goýmak we öňümçüge häzirki zamanyň özün tejribesini, sanly tehnologiýalary ornaşdyrmak meselelerine möhüm ähmiýet berilmelidir diýip döwlet başlarymyz aýtdy we bu babatda birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Soňra hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň baş prokurory Ataýew söz berdi. Ataýew ýurdumyzyň ýalňyş energetika toplamynyň düzümlerini hormatly prezidentimiziň taýşygyna laýyklykda geçirilen prokuror barlyklarynyň netijeleri barada hasabat berdi.
bellenşäli düzümlerde çekilen daşary ýurt kart serişlerini netijeli özleşdirmek we olary öz wagtyna gaýtarmak meselelerine käbir kemçilikleriň bardygy ýüze çykarly. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ähli düzümlerde milli ykdysadymyzyň puwdaklaryna alınıp balyan işleriň talaby laýyk ýola goýulmagy, olarda kanunçylygyň bir jaýdylmagy bilen baglanyşyk meseleleriň wajypdygyna ünsjekdi. Şunun bilen baglykda döwlet başçylary Attaýewa düzümlerde daşary ýurt kart serişlerini maýy goýumlary wagtyna gaýtarmak we umuman alınıp balyan işleriň kanuny laýyk derejesini ýola goýmak bilen baglanyşykly meselelere ýygyderli seljermeleriň geçirilmeligini tapşyrdy. Hormat prezidentime de ýalňyz energetika toplumyny öňümçügi ýokalandyrmak üçin kuwatlyklaryň dol güýjüni peýdalanmalygyny, ykdysadyň puwtulandyrylmalygyny, munyň üçin bolsa toplumyň düzümindäki almy barlyk institutlarynyň işiniň kämilleşdirilmeliligini, bu ýurda ýokary derejeli hünärmenleriň taýýarlanmalygyny, şeýlekem halkara hyzmatdaşlygynyň ösdirilmeligini belledi. Hormat prezidentime de şu meselelerin hususanna yurdumyzyň daşary ýurtla ygtybarly hyzmatdaşlar bilen ýödary bähwetli gatnaşyklaryny giňeltmek, işlere ulgamlaryň çemeleşmek baradaky meselelerin düýpli seljerilmeligini aýdyp, bu babatda Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, ýokary gözegçilik edarasynyň başlygy Berdimuhammedowa anyk görkezmeler berdi. Soňra hormat prezidentime de Ministrler Kabinetiniň başlygynyň yurdumyzyň ýalňyz energetika toplumyna gözegçilik edýän ornatary Abdurrahmanowa söz berdi. Vice-premier häzirki döwürde gözegçilik edýän düzümlerini alınıp balyan işleriň ýagdaýy, maýy goýum tasamalarynyň ýerine getirilişi we umuman niftga toplumyna alynan daşary ýurt kart serişlerini öz wagtyna gaýtarmak boýunça edilýän tagallarlar barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, milli ykdysadymyzyň binýatlaryň puwdaklaryny alınıp balyan işleriň döwrüň taramda laýyk derejede gurulmagyna, öňümçi kuwatlyklarynyň artdyrmagyna we bu gurda almyň ýokary gazananlarynyň öňümçige ornaşdyrylmagyna mühim ähmiýet berilmeligini belledi. Bu babatda vice-premier birnäçe anyk görkezmeler berdi. Döwlet başçylarymyzyň belleşýäri çekilen daşary ýurt kart serişleriniň öz wagtyna gaýtarylmagy, halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň döwrewap derejede ösdirilmeginiň mühim şertini emele getirýär. Munyň üçin bolsa kärhanalaryň taslama kuwatyna çykarylmagy, öňümçük düzümleriniň döwrewaplaşdyrylmagy zerur bolup durýar diýip hormaty prezidentimiz belledi we bu işleri ýygyderli gözegçilikde taklamagy vice-premierden talep etdi. Hormat prezidentime alınan daşary ýurt kart serişlerini öz wagtyna gaýtarmak we onuň möhletlerini täzeden seretmek boýunça anyk teklipleriň taýýarlanmalygyny belledi. Şeýlekim bilerekdäki kärhanlara göni maýy goýumlaryny çekmek arkaly täze gazy toplumlaryny gurmak boýunça işleriň depkinlerini ýokalandyrmaly, täze öňümçilikler gurmak üçin daşary ýurt maýy goýumlary, şol sanna kart serişleri çekilenine onuň teňki ykdysady esaslandyrmalary jekmejek taýýarlanmalylar diýip milli liderimiz belledi. We tasamalaryň öýdözini ödeýiş möhletlerini halkara tejribesine laýyklykda seljermegi hemde taýýar ölümleri ýerlemegiň bazarlaryny öwrenmegi taşyrdy. Şundakda işgärleriň hünär derejesiniň ýokalandyrylmagyna mühim ähmiýet berilmelidir. Bu baradaky gurruny dowam edip döwlet başçylarymyzy goşmaça düzüm beýlekleriniň öýdümizi öndürilmegini ýola goýmak arkaly olaryň daşary ýurtlardan getirilmegini adaltmak, degişli düzümleriň ýol başlary, garamagyna kärhanlaryň mali ykdysady ýagdaýyna seljerme geçirmek, kart serişlerini belirlenen möhletlerde üzmek boýunça ähli zerur şäherleri görmek meselelerini üns merkezinde taklamagy taşyrdy. Niftga toplumy döwletiň büdjetini we daşary ýurt puluny ähtiýaçly gollaryny esasy üpçün edýän ulgamdyr. Bu serişler ýurdumyzy durumçy ykdysady hemde senagat taýdan ösdürmäge, azy kuptuldygyny üpçün etmäge we ilatyň hal ýagdaýyny ýokalandyrmaga görükdirýär. Şunun bilen baglykda ähli hünärmenler, almy we kömekçi işgärler, ýalňyz energetika toplumynyň kärhanlarynyň ýol başçylary bu ýolgamyň geçişine münasip goşunt goşmalylar diýip hormaty prezidentimiz aýtdy. Bu babatda degişli ýol başçylary anyk görkezmeler berdi. Soňra hormaty prezidentimiz guruluşyk elektrik energetikasy we himiýa puwdaklarynyň mali meselleri barada durup geçdi. Soňky ýyllarda guruluşyk senagat toplumyna 2 milliard 682 milyon Amerikan dollaryna golaýma çördi. Daşary ýurt kart serişleri çekildi. Şonuň häzirçe 69,4 götürüp elleşdirildi. Döwlet başçylarymyza degişli ýol başçylara gizlenip, kardalynan serişleri wagtyna gaýtarmagy üpçün etmek boýunça meýilleşdirilýän işler bilen gyzyklanyp, bu serişleriň hasabyna gurulan senagat kärhanlarynyň taslama kuwatlygyna laýyklykda işlemeýänini aýtdy. Hormat prezidentime kart serişlerini, hususanna Türkmen Himiýa döwlet konserniň alan kart serişlerini gaýtarmagyň möhletlerini uzaltmak boýunça alınıp balyan işler kärhanlary taslama kuwatyny çykarmak üçin görülýän şäherler bilen gyzyklandy.
Şonuň bilen baglanykda döwlet başlarymyz degişi ol başlaran hatabatlaryny we tekliplerini dinledi. Hormat prezidentime de hatabat bermek üçin energetika ministri Pirçökow söz berdi. Pirçökow milli liderimizin energetika tiýadatyny üstünlikli durumşa geçirmek maksady bilen ýurdumyzyň energetika ministrliginde daşa ýurt maýy serişleriniň we maýy goýumlaryň hasabyna milli we halkara ähmetli mühim tassamalaryň durumşa geçirilýäni barada hatabat berdi. Häzirki döwürde Ahal Balkan we Balkan daşogyz halkynyň energiýa ulgamynyň we ugurduş stansiýalaryň büdümeyni trawyna energetika enjamlaryny abatlaýyş we hyzmat ediş merkeziniň Lewap vilayatynyň Çerjegi trawyna gaz turbinali elektrik stansiýasynyň we Türkmenistan, Awganistan, Pakistan elektrik geçirji ulgamyň gurulşyklary alınıp barlýar. Büyük halkara ähmetli elektrik geçirji ulgamyň ilkinji nowatda akysynyň gurulşygyny 2021-nji ýylyň awgust aýynda tamamlamak meýilleşdirilýär. Hatabatyň başyna çekilen kart serişleriniň ählisiniň öz wagtyna gaýtarmak üçin ähli zerur tagallalaryň ediljekdigi aýdyldy. Hormat prezidentime hatabat dinläp, milli ykdysadyetimiziň möhüm puda hökümini, ýurdumyzyň elektr energetika ulgamynyň ösürmegine aýratyn ähmet berilýänini bellädi. Döwlet başlarymyz daşa ýurtlardan alynan kart serişleriniň netijeli özleşdirilmeginiň zerurdugyny çekip, wajyp milli we halkara energetika tassamalaryny öz wagtyny ýerine ýetirmek boýunça alınıp barýan işleri ýygyderli gödäwçilikde saklamagy taşyrdy.